Lewap vilayetinin merkezi Türkmenabad şäheriniň raýonlarynyň birinde adamlar nägilelikli protesta çykdylar. Bu barada garaşsyz Türkmen News nesri habar berýär. Nesriň maglumatyna görä 13-nji maýda Türkmenabadyň ila darasynda Железнодорожный adlandyrılan tebitiniň ýaşaýjylary häkimetleriň tebii harasatyň netijelerini henifem aradan aýyrmandygyny we bu uğurda ilata ýardym etmeýändigine nägilelik bildirip köçelere çykypdyr. Nesir bu maglumaty özüniň birinden aýry iki çeşmesine tasdiklatmagy başarandygyny aýdýar. Nesir protesta çykan adamlaryň sany barada anyk maglumatyň ýokdugyny, emma bir çeşmesiniň köçä çykan Amerikanyň içinden kynlyk bilen geçendigini belleýär. Nesiriň ýene bir çeşmesi protesta çykan adamlaryň şäheriň Garaşsyzlyk köçesiniň bir bölügini petiklendigini hem nyktaýar. Bu ağırlıkta Türkmenistan barada maglumatlary çap edýän Mertebe YouTube kanalynda Türkmenabadyň Железнодорожный raýonundaky protestaga aýdylýan gysga video ýazgy ýerleşdirildi. Onda onarça adamyň köçä çykyp toplanyp durandygyny tinlasa bolýar. Bu videonun ygtybarlylygyny häzirlikçe beýlik çeşmeler arkaly tasdiklatmak başartmady. Lewap vilayetina 20 aprelde gelen apy tupandan we 4-nji maýda ýagan güýçli ýagyndan bäri sebitdi. Hususan da merkezi Türkmenabad şäherinde suw, tok ýaly beýleki 1-nji derejeli zerur hyzmatlar bilen birlikde internet we aratnyşyk üçinçiligi hem dolu ýola goýulmady. Aratnyşyk mümkinçilikleriniň çäkli bolmagyna galyandygy sebäpli Azatlyk 13-nji maýdaky Türkmenabaddaky protest baradaky maglumatlary häzirlikçe öz çeşmelerini tasdikladyp we bu arada goşmaçy maglumat alyp bilmedi. Türkmen News nesri protestiň netijeleri barada heniz maglumatyň ýokdugyny belleýär. Ýatladyp geçsek Türkmen häkimetleri Lewap we Mary tewitlerine gelen weýrançylykly tebii harasat barada häzirki güne çelini dymyşlygy saklamak bilen birlikde tewitlerden munyň bilen baglylykdaky maglumatlaryň tyzyp çykmagynyň hem öňüne almagy finansiýarlar. Hopsadyk güýçleri raýatleriň sultanda mektep okuwçylarynyň mobil telefonlaryny barlap, internetde videodur suratlary ýerleşdiren adamlaryň türmäge basyljakdygy bilen haýwadatýarlar. Azatlyň Lewapdaky we Mardaky habarçylary merkezi we ýerli häkimetleriň azyndan 35 adamyň ölümine sebäp bolan bu harasatyň netijelerini aradan aýyrmaga ýardym etmeýändigini, adamlaryň harasatyny ejir çeken jaýlaryny öz hasaplaryna galdyrmaly bolýandyklaryny gurrun berýärler. Türkmenistanyň Gorunmak Ministerliginiň düzüminde Sultanda tebii häsiýetli adatdan daşary ýagdaýlaryň täsirlerinden goramaga niýetlenen baş raýat gorunusy we halat edis işleri müdürligi bolsa-da, onuň ýurdun gündogor tewitlerinde mundan 3 hepde töweregi ozal gopan harasatyň netijeleri bilen görüşmekde nähildir bir iş alyp barýandygy barada maglumat ýok. Bu barada Türkmenistanyň Gorunmak Ministerliginden hem maglumat alyp bolmady. Ýürüt enjamlaşdyrylan gullyklaryň deregine Türkmen häkimetleri Lewap vilayetynyň beýleki etrapdyr şäherleriniň raýatlaryny mejburi ýagdaýda harasatdan soňky arasaçylyk işlerine çekýärler. Daranat etrafynda ýaşaýan adamlara tebii harasatdan soňky hapalary toplamak üçin Farab, Seydi, Sayat we Türkmenabad şäherlerine mejburi uğraýarlar. Sarwadar geňişlikleriniň işgärleri, paxtaçy kärendeçiler, mekteplerdäki işçiler hem hiç ýyly tölegsiz bu işlere mejburi çekilýär diýip Azatlyň ýerli çeşmeleriniň biri gurrun berdi. Ol mejburi eltilen adamlaryň iýmit bilen üpçün edilmeýändigini, öz ýanlary bilen getiren pullarynyň hem gutorandygyny sözüne goşdy. Şol bir wagtyň özünde Türkmen häkimetleri harasady we ejir çekenleri döwletiň himayetini resmi derejede tasdiklamakdan geçen ziýan çekenler üçin ila tarasynda öz başlyk guramalaşdyrylan ýardymlaryň öňüni baglap, raýat raýdaşlygyny basyp ýatyrýar. Bir tarapdan Türkmen häkimetleri harasatyň weýrançylykly netijelerini aradan aýyrmak üçin telekeçilerden, döwlet idara kärhanlaryndan maliýe teristelerini soraýan bolsa, beýlik tarapdan daşary ýurtlardaky Türkmenistanlylaryň meýletin ýygnan ýardym pullarynyň ejir çeken ilata gowşurulmagyna ruhsat bermeýär. Galy bersede Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun öz ilatynyň harasatyň netijelerinden azyk ýetmezçiliginden kösenýän pursady daşary ýurtlara tonnalap humanitar kömeklerini ýollaýar. Türkmen häkimetleriniň harasatlar barada dymmagyna, ejir çeken ilata gerekli ýardymyň etmeýändigine nägilelik bildirip, daşary ýurtlardaky Türkmenistanlylar hem ençime protest çäresini geçirdiler. 11-nji maýda Kiprda ýaşaýan türkmen raýatlary Türkmenistanyň vilayetleriň atlary seýledi. Gurbanuly Berdimuhammedow türkmen halka kömek et ýazgyly plakatlary saklap,
tupandan ejir çekin ilata himayetin berilmegini talap etdiler. Şeýle-de şu aýyň başynda türkmen raýatlary Türkmenistanyň Washingtondaky ilçihanasynyň öňüne plakatly çykyp, adym pidaly tebii harakatda ýok olanlara gynanç bildirdiler. Resmi Aşgabat weýrançylykly tebii hadisa we adym itileri barada dymýan wagtynda New Yorkda ýerleşýän Human Rights Watch guramasy 4-nji maýda türkmen häkimetlerini tanqidlaýan beýanat çap etdi.